Halk aýaga galsa, o goşa kelle o ýerde durmaýar, ýegenleri bilen bile gaçyp gidýär. Bir gezek Gurbanguly öldi diýip bir habar çykanda öljekmişin diýende, agyr keselläpdir böwreginden. Şonda ýegenleri daşary ýurda gaçyp gitmäge aeroporta barypdyrlar-a. Onam o Akja Nurberdiýewamy kim ol geçirme geçirtmändir o ýerden. Şoň üçin şo aýaly işden aldylar. Bulaň barysy gorkak. Halk bir aýaklansa, olar girmäge deşik gözleýär. O çykan deşigem dar bolýar bulara. Halk aýaklanmaly. Biz özümiz aýaklanmaly, watanymyzy gazanmaly. Ýogsa bir gün Russiýa geler, bir gün Türkiýe geler, ondan soň gezeris şeýdip. Halk aýaklanmaly. Watanymyzy gazanmaly. Gorkakly, gorkaklykdan däl, bigaýratlykdan çykmaly. Gorkýan diýen ýalan gepi bize aýtma. Gorkaklyk ýok, bigaýratlyk bar. Sag bol. Sag bol Bahar hanym. Ine dogry belläp geçdiň şu ors bizi ullanyp otyr diýdiňdä hemme taraplaýyn ullanyp otyr. Näme üçin diýseň biziň nebtimiz, gazymyz, benzinimiz hemme zadymyz orsa akyp dur. Munam biz bilemizak. Buň hasabynam biz soramzok.